Biri ýaş ýigit, beýlekisi ýaşajyk oglan bolmaly. Şo wagtky ýaş ýigit hormatly Berdimyrat agamyz. Ýaşajyk oglan bolsa biziň Beglimiz bolmaly. Ýeke dostdan aýra düşeli bäri ýarym asyr wagt geçipdir. Görşüňiz ýaly, biziň şu toýumyzda köne dostlar biri-biri bilen tapyşdylar. Hawa, söz sizdendir Berdimyrat aga. Köp sag boluň, sag boluň. Gün geldigiçe adamlaryň gylyk-häsiýeti özgerýär. Ýyllar köne däp-dessury. Üýtgedýär. Men öz obama gaýdyp gelenime şat. Seredip otursam bu ýerde köp özgeriş bar. Gowy ýaşamagymyza ýardam etjek zatlary biziň gartaşan elimizden kabul etmegiňizi ýüregimden arzuw edýän. Söýgi näzik zatdyr. Ony aýawly saklaň. Bagtly ýaşaň balalarym. Baýrama diýip geçýär. Biz Begli bilen hoşlaşanymyzda ol bäş ýaşlyja çagady. Geliň bulary ösdürip, kemala getiren ene-atalaryň saglygyny içeliň. Gadyrly dostlar, gadyrly myhmanlar, biziň şu günki şatlygymyza şatlanýanyňyz üçin men sizden köp minnetdar. Indi bolsa dostum Berdimyradyň saz çalmagyny soraýan. Hawa, hawa, Berdimyrat aga, çalaweriň, çalaweriň. Men şu gün şeýle gaýgyly sazy çalmaly däldim welin, çalaýdym-da. Bu meň geçmişim bilen baglanyşykly. Ber. Men muny şondan bäri saklap ýörün. Çagalyk ýyllarym. Meň ýaşlygym ak saýada geçdi. Gijelerine asmandaky patyraşýan ýyldyzlar tüýnükden jyýyklaşyp, kakamyň dutarynyň hoş owazyna bendi bolýan ýalydylar. Meniň çagalyk ýyllarym. Sen misli obamyň depesindäki dury asman ýaly päkizediň. Aly meýdandan öwüsýän salgym ýaly elýetmezdiň. Urug-tirelerden, agzalylykdan, haram işlerden bihabardyň. Hany indi meniň o ýaşlygym? Haçan senden jyda boldum. Men muny saňa getirdim, Maralym. Söýgimizi berk sakla. Berdimyrat, öweý enem göwnänok. Zeleli ýok. Ikimiziň ýolumyz, aý-günümiz Dem alyşymyzam bir. Diňe tirämiz başga. Indi biz näderkäk? Guş ganatsyz ýaşap bilmez. Adam umytsyz. Hemmesi düzeler, Maralym. boldum. Henizem gelenok. Bu günem gara bermezmikä? Bihaýa! Dur bakaly, seni satyp mazalyja gönünerin. Al oglum çaý iç. Birine gargajak bolsaň oglum bagşy bolsun diýäýmeli eken. Näme üçin eje? Wah bir gitseň gaýdyp köwlenmelidir öýdemok. Elmydama ýat illerde sergezdan bolup ýörsüň. Seň uzyn boýuňa meňem guwanasym gelýär balam. Mähriňden bir ganaýyn balam. Eje, meň aýdymym il-günüň göwnüni göterýär. Düşünýän balam, hemmesine düşünýän, daşyňdan guwanyp ýörün. Ýöne ynha, ýekeje düýämiz bar weli, şonam ýatagyna getirer ýaly adam. Ýa, eje, senem-aý. Hälem bar düýäňi gaýtaryp gelýärsiň bolmaýamy? Berdimyrat jan, saňa näme boldy balam, ýüzüň ýaman salyk görünýäle. Bu göwnüňe eje. Ýok, göwnüme däl, näme boldy? Bilemok. Eje men köp obalarda boldum. How. Toý mejlislerde dutar çaldym, aýdym aýtdym. Emma şu sapar hiç maňa seň Gully kem gidenler ýadyma düşenok. Eý Allajan! Tireleriň arasyndaky köpden bäri gelýän agzalalygyň ody saňa-da ýetenok Şebala. Ýöne kep onda däl. Ynha biziňem baýlaryňky ýaly agyp-dönüp ýören goýunlarymyz, düýelerimiz bolsady. Eý-gur diýip seljerip durmazdylar. Beýik baýlar üçin egmi, gulmy parhy ýok-da. Hawa, balam, baýlar üçin esasy zat pul. Eje, näme üçin garyplar dutaryň owazyny Altyn puluňkydan eý görýän. Wah, men näbileýin, balam. Çünki dutar, olaň gamly göwnüni şat edýär. Yşga düşen ýüreklere teselli berýär. Olara ganat berýär. Hany, dutar ber. Ho-ho! Eline saglyk täze eken-ow. Bel, hany, bu takgany saňa kim tikdi? Maňa. Şeýlemi? Gör nähili oňat dakýa, a? Hany sen aýt, dutar çalmany öwrendiňmi? Ýok. O näme üçin? Özüm öwretjek diýip öwreden aga. Şeýlemi? Öwreden diýen bolsam hökman öwrederin. Indi sen ho diýýän bolýaňmy? Şony gaýtaryp bilýäňmi? Oňa gaýtararyn aga. Berekella, bar onda gaýtar tizräk. Aýlan! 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 Dur diýýän! Gaçma! Aýlan! Bararys. Men gorkýan Berdimyrat. Göwnüme bolmasa men Ujyt gaýadan aşaklygyna gaýdyberjek ýaly bolup dur. Aýdýaňmy? Öten agşam düýş görüpdirin. Menem siziň tiräňizmişim diýýän. Eşidýäňmi? Kakamam razyçylyk berdimi? Hawa, kakamam. Öweý enem bolsa, meni ak maýa mindirip goýberýä. Senem maňa bagt hakda aýdym aýdyp berýäň. Indi näme borka? Ak maýa-da bolar, bagt hakynda aýdymam bolar, Maral. Berdimyrat! Maral. Men Mara gitmeli. Waý-eý! Hawa. Bu ýerde daýym toý edýär. Ertir içinde ýola düşmeli. Özüň gowy bilýänsiň, Berdimyrat. Maral, sen gam çekme. Men gaýdyp geldigim, seni alyp gaçaryn, hökman alyp gaçaryn. Wah, Berdimyrat, göwnüme bolmasa menden Akmaýa arany açyp, Uçutgaýa ýakynlaşýan ýaly. Ýok, ýok. Sen näme alynmajak bolýaňmy? Men tiz gelerin. Men seni hiç kime bermen. Öz gyzym ýaly ekläp sakladym, kemala getirdim. Indi maňa hiç kim gulak asmajak bolýar. Başladyň-ow, ýene şol bir könegiňi tutduň-ow, men saňa bes et diýýän. Oduňyz bilen girip, külüňiz bilen çykdym. Indi bir söz aýdyp bolmazmy? Indi besdir, sabyr käsäm dolandyr. Et diýenimi etmeseň, soň ökünersiň. Onsoňam şu garyplykdan irmediňmi? Gyzyňy baý ogluna berseň, tükeniksiz zadyň eýesi bolarsyň. Bizem adam ýaly ýaşarys. Berdimyradyň näme kemi bar? Aheý, seniň şol ýykmandaň kime gerekmiş? Uýawer kakasy, adynam tutma. Meň ýeke gyzym bar. Berdimyrat bolsa salyhatly gyzymyz ynjamazdy. Arman ol biziň tirämizden däldi. Ýogsam-a. Hum, ol bir ýeňil urupdyr-da. Baş şol biziň tirämizdenem eken-dä. Goşlaryny towugy ýüklämeli. Il-gün näme diýer, Ýewleri bagşy diýer, utanjyňdan ýere girjek. Akylyňa aýlanyber, kakasy! Kim bilen guda boljak bolýaň? Ýeke gyzyň bagtyn ýatyrjakmy? Heleý, men saňa şu çelik ýamanlygyň bardyr diýemok. Ýöne baýyň ogly iki sapar öýlenen gyzymyzyň deň-duşam däl. Onsoňam Men Berkelbaýyň gapysynda 12 ýyllap patrakçylyk etdim, men oňa gaty belet ahyry. Wiý! Onuň ýaly bolsa gaty bol. Baý bilen garyndaş bolsaň hemmeleriň gözi gider. Maral jan ýag iýip ýüpek geýer. Baý gyzymyzyň bahasyny ýetirer. Eý Alla! Men nätsemkäm? Guşda ganat bar, umyt ýok. Meň umydym bar. Men garaşaryn. Diýseňem-ä Berdimyrat sypaýy ýigitdir-le. Peýle işidir-dä. Ýok, Begiljan, aglamok. Göneje gelipdir welin, o näme üçin eglendikä? Ýa bir zat bolaýdymyka? Salam aleýkum Zanetjik. Äleýk salam, gel Öwezbegli jan. Zanetjik, Berdimyrat aga gelmedimi? Heniz-ä gelenok. Haçan geljek? Bu närse geler-dä, näme? O näme üçin siz bile gelmedi? Wah, ony goýbermediler oglum. Daýysynyň goňşy obasynda baý toý tutýamyş. Ony şoňa çagyrdylar. Berdimyratlyk işiň bardy, balam. O maňa dutar çalmany öwretjek diýýär-dä. Bir aý geçdi ol gelenok. Wah. Oň özem bärik gaýtjak bolup düzýä weli, goýberenoklar dagy. Oň gidenine bir aý bolanyny sen nirden bilýäň? Maňa Maral aýtdy. Hä. Begiljan dur hany oglum. Al gyzym saňa süýjüjik bereýin al. Dutar öwretjek diýen bolsa öwreder oglum. Hemmäňiz toýa geleweriňle how! Berkeli baý toý edýändirle how! Aýt bagşy sazandalar how! Biliňiz berk guşaweriňle how! Çarşenbe gün toý bolýandyrla how! Toý üç gije gündizläp dowam etjekdir. Toýa hemmäňiz geleweriňle how! Hoş geldiňiz, essalawmaleýkim Berkeli baý. Geçiň oturyň. Toýuň gutly bolsun. Sag boluň. toýuna meňzänok. Heý, ýeke düýedenem bir gelnanja bor ogşýar. Hawa. Alladan bidin çöp başy gymyldamaz. Hemmesi Allaň işidir. Ýok, öweý enesiniň işi. Sen bagtly ekeniň, balam. Bilen bolsam gowy bolardy. Garaýt, o tüki baýyň ogly Telpek agam näme? Gowy sen nasyň atda otursanaý. Balam gelnejeler. Geliň bäri, geliň. Gezekler, gezekler. Gezekler. Ha, o tüki ýok. Eli ahrow garlygyrypdyr. Ha, Dürsoltanmy? Ha, ol şeýtana sapak beren heleýdir. Wah, biçäre Maral. Maral! Gitme, Maral! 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 Men hem goňşy obada düşlänini eşidip yzyňdan geldim. Aýak çekene Berdimyrat. Gel ikimiz dostlarça gepleşeli. Baýlyň toýuna barmagy halamaýanyňy bilýän. Emma seni toýa çagyrýan baý däl-de öz garamaýak dostlaň, biz. Gaty köp adam ýygnanypdyr. Uzak ýerlerden bagşy-sazandalar gelipdir. Sen olara biziň bagşymyzyň aýdym aýdyşyny görkez. Sen amatsyz wagt geldiň, Jepbar. Ýok, baýyň toýy mensizem geçer-le. Öýden çykanyma bir aýdanam köpräk wagt boldy. Ejemiň gözi ýoldadyr. Ýok. başarjak däl dost. Berdimyrat. Eger-de sen häzir meň bilen gitmeseň, yzyňdan çakylykçy geler. Ýa-da senem indi ýetjek derejäňe ýetip, baýlardan çakylyk bolmasa gitmän bagşylardan bolaýdyňmy? Ýa Allaň-ow Jepbar! Bagyşla Maralym. Ertir gel. Seň hatyraň üçin gidýän Jepbar, dur! Berdimyrat bagşy gelýär! Hoş gördük bagşy ýigit, hoş geldiňiz. Geçiberiň. Toýuňyzam gutly bolsun. Sag boluň. Biçäre ýüregim agyrýar. Eşitdiňmi aglaýşyny? Eý, munda eý hossar ýokmyka? Bar, bolanda näme? Onda näme beýtdilerkä? Näme ata utananoklarmyka? Eý, tanaman beterem edýärler. Bular baý ahyry. Bolanda näme? Gyzam adam ahyry. Näme, baý bolanda edeňi edip ýörmelimi? Aý, Akly jan, janyňy ýakma. Bu bolýan işlere ikimiz akyl ýetirip bilmeris. Iň gowusy ýör bagşy diňläli. Ýör. Kepilinde bozan ýarym birnäçe säheri. Atak goýalym maraly. Indi adamlar bir çenem bolaýdy öýdýän. Gaýdybersegem boljak. Ömrüň uzak bolsun oglum ähli märekäniň ýüreginden turduň. Mämmetmyrat, meň ýatar wagtym boldy. Bagşa bir hal serpaý ber. Bolýa baý aga. Seniň aýdym aýdyşyňa baýyň göwni ýetdi. Menem hezil edip diňledim. Ine bol seň serpaýyňy al. Hemme bagşylardan üstün çykdyň. Berekella. Sag boluň. Aziz agam, bu size menden sowgat bolsun. Alla bagtyňy açyk etsin oglum. Goç-goç ogluň bolsun. Döwletiň artsyn. Baý aga ýaman husydow. Ýekeje haly berdi. Şeýle bagşapar kalamadyr. Ata wara ýükçi göhertýän pallap ýördi welin, gelniň ýanyna ýetmän bir ýerde uklap galaýmasyn Diýmek, Berkelbaý nahak tarhana birlik edipdir. Men toý etsem, gymmat halat-serpaý bolmaz. Ýöne meň toýum şagalaňly geçer. Sen bu toýuň nämesini halamadyň? Men halamok diýemok. Ýöne gepiň gelşine görä aýdaýdym-da. A-a, şeý diýsene. Sen alsyň Jepbar. Bu ýerde şatyň ysam ýok. Hana aýdyp ber Sähet. Bilesiň gelýärmi? Ho toý tutulýan öýüň gapdalyna baryp dymsaň, baryny bilersiň. Her adamyň ykbaly maňlaýyna ýazylandyr. Ol ýazgydan gaçyp gutuljak ýeriň ýokdur, oglum. O biçäräniňem ýazgydy şeýledir-dä. Artyk aga, näme üçin Allatagala şular ýaly adalatsyzlygy görmeýärkä? Oňa ähli zat aýandyr. Ähli zat Allanyň emri bilen bolýandyr. O biçäräň Allaň öňünde näme etmişi bardyka? Men etmişi bar diýemok. Onda näme sebäpden ony ýazgarýarka? Men Allaň ýerinde bolsam şular ýaly zalymlaryň läşini şagyrlara şam ederdim-de gyzlara öz halaňyza baryň diýerdim. Heý-de bir jübsüz ýer üçin bir maşgalanyň bagtyny ýatyraýmak bolarmy? Berkelbaý ýarym daban ýerem sypdyrmaz. Ine onsoň olaň kiseleri galňaberýär. Ynha meniň ýaly ýeňiýoluklar bolsa, Garyplyk zerarly öýlenip bilmän ýörler. Atawyň bolsa üç aýaly bar. Hä, Sähet jan, ahyry ýürejiňi döküp diýindiň-ow. Zyýany ýok, gam çekme. Wagty ýok, saňa-da gelin tapylar. Aýu gelin, açsana. Maral, açsana. Ýaňky bagşyň hoş owazy bar eken. Şoňa ýaly sowgat beräýsem diýýän. Wiý. Näme bolman? Gelinimiz sowgat berip diýen. Getir men gowşuraýyn. Sag bol. Berdimyrat, ene gelinimizden sowgat. Bu ne? Ah, bagtym. Meň Maralymam gelni boldumy? Ah. Görüň, bakyň, keç peleňniň işini, işini, işini. Keç bolansoň ketjalygyna baş goýdy. Maral hiç bakmady kowmy gyşyna. Gyşyna. Kesik kesik ýaralarna duw edeý, duw edeý, ak ýar eý. Göýä artyk idi irden melekden, melekden, pelekden. Şol melege gulum ýetdi pelekden. Tenim deşik deşik boldy inekden, inekden. Gam bermäge jan çykmaga ýüz goýdy, ýüz goýdy, ah ýar eý. Karar etdik bile barsak ikimiz, ikimiz, ikimiz. Bir ýapragyna batdy ýükümiz. Jellu bereýin diýdi, Bilip ýükümi. Men ölermen seniň bu dara Galyndan, galyndan, ah, Maralym. Berdimyrat! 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 Adamlar, siz meni ýazdyrmaň. Şerigatyň ýolundan çykanym men bilýän. Maňa beýle gyýyp seretmäň. Ýöne meň razyçylygym alman satmaklygam, şerigatdan çykmaklyga ahyry. Men Atawy ýigrenýän. Ine meň göwün berenim. Maňa rehimiňiz gelsin. Maňa kömek ediň. Adamlar. Meni ýazgarmaň. Ataw. Tursana, mahluk. Kaka! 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 Waý aja! Ýetereý! Waý, kaka! Beýtmesene, kaka! Al! Waý aja! Waý aja! Kaka! Kaka beýtme! Kaka! Kaka beýtmesene! Berdimyrat meni alyp gitdi. Berdimyrat. Ah, sen bihaýa gyrnak diýýä. Berkelbaýyň adyny şek getirmäge neneň hetdi edip bildiň? Gap sesiňi, neçilsiz. Ýogsam damagyňy tersine çalaryn. It-tonaý! Bolýa. Görer. Men ogluň öldüm, öldüm şohana. Ataw, ah, öldüm. Maçylyk edip gala almarsyň. Seresap bol. Birden toýumyz ýasa dönäýmesin. O biziň tohumymyzy asrap getirdi. Men olaryň ikisi bilenem mazaly hasaplaşaryn. Olaryň ikisinem dünýä inmedik ýaly ederin. Bolýar-da, kaka. Häý, Berkelibaý işi ýöne goýmaz. Baý gelýär. Ýuwaş. Bu görlüp-eşdilmedik zat, ýöne men bulaň günäsini geçýän. Gorkmasynlar-da gidibersinler, bulara barmagyny batyrjak adam bolmaz. Indi meň aýym-günüm ýaşdy. Hany meniň aýym-günüm? Ýa-da bu giň jahandaky bet işlere, adalatsyzlyga göz ýaşlara seredesiň gelenokmy? Garyplara kim arka durar? Kim? Aýtsana, Asma. Indi biz nädip ýaşamaly? Nädip? Nädip? Men dönmüşem Perhada heý. Saldy yşgyň dilbera janu-jigerim oda heý. Wadalyga geçdi ömrüm, zaýa berdim bada heý. Ahy köp, efgany köp, Bir köýe aşyk bolmuşam. Adyl käriňizi alyp göterdi. Ol dutary gaty oňat çalýar. Makul bilseňiz siziň adyňyzdan men dutary oňa bermekçi. Gaty gowy, gaty gowy Begli. Dutary oňa siz öz eliňizde gowşursaňyz has oňat bordy. Oglum. Bu dutar köp gowgalary başyndan geçirendir. Agyda aglap, şatlykda saýran dutar. Goý indiden beýläk bu dutaryň kirişlerinde söýgi mukamy ýaňlansyn. Goý indi bu dutar toýda çalynsyn. Al oglum. Sag bol atam. A indi bolsa.